Hormatly vatandaşlar, sizlerden haýyş edemem. Kanser hastasymı? Pul kazanıp maşgalasyny ekleme üçin yurtdaşyna çykan türkmenistanlylar wagtynda saglyk ýagdaýlaryna seretdirmeýändikleri sebäpli olaryň aglaba bölegi bejergisi kyn ýa-da yeňil emma ölüm howpy bolan, ýagny rak, körçege we şoňa meňzeş keseller bilen keselläp maddi etmezçilikler derarly özlerine zerur bolan lukmançylyk kömeklerini alyp bilmän aradan çykýarlar. Bular ýaly wakalar soňky wagtlarda yurtdaşyny hasta giňden ýaýrap, halkdan maddi kömek soramaga mejbur galan hassalary görse bolýar. Körçege boldum. Sizden hem kömek isleýän pulun nätajymma? İstanbul'da zähmet çekýän Türkmenistan watandaşy Döwlet Durdugulow apendisit ýagny körçege diýilýän keseli bilen keselländigini we hastahanada operasiýa geçirmek üçin maddi ýagdaýynyň ýokdugy sebäpli Türkmenistanlardan kömek soramaly boldy. Sağ ol Türkmenler, köp sağ ol. Minnetdar, sadakalar sağ olasyn. Netijede halk çağırışlaryna ses berdi. Şol berilen maddi kömegiň esasynda operasiýasyny gowy geçirendigini aýdyp, özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Häkimle bartymam iş ýok, şu çağılym näde bakjam bilemek, ýeki başyma. Emma bular ýaly kömek soramak wakalary ýurdun içinde hem giňden ýaýrap saglyk we maddi durmuş ýagdaýdan kösenýän maşgalalaryň sany gitdigiçe köpelýär. Hiç kimden hem kömek ýok. Arada daňy şulara çörek pulu tapman oturdum 2 gün ýaly. Lewak vilayatynyň Hojambaz etrawynyň ýaşaýjysy bolan Umurova Selbi birnäçe günnümden öň maşgalasyny eklemekde kösenýändigini aýdyp, türkmen watandaşlarynyň kömek sorapdy. Ýaşaýyşyň kyn bolan Türkmenistanda ykdysadyýet dogly ýagdaýda işleýiş güýjüni ýitirip, durmuş ýaşaýyş kymmatlygyny artdyrýar. Çärjo şäheriniň ýaşaýjysy bolup, Aşgabat şäherindäki uniwersitetleriň birinde okuyan türkmen talip gyzy okuw tölegini tölemekde kynçylyk çekýändigini, ene atasynyň hem hassa bolup işlemäne okuwynyň ýokdugyny, şonuň esasynda gazanç etip bilmeýändiklerini we okuyan okuwyny tölenjek 6000 manady hem tölemäge maddi ýagdaýynyň ýokdugyny aýdýar.